Türkmenistanda raýatlaryň ýurdun daşyna çykmakda duçar bolýan kynçylyklary, has takygy Aşgabatyň halkara aeroportunda türkmen raýatlarynyň uçary goý berilmediligi bilen bagly wakalaryň gaýtalanmagy dowam edýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran okuyjymyz Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna uradan hatynda Türkiýanyň ýokary kujaýlarynyň birine okuwa kabul edilen gyzdoganyň Aşgabatyň aeroportunda uçary goý berilmändigini habar berdi. Azatlyk radiosynda okuyjynyň şahsiýeti we bu wakanyň anyk haýsy senede bolandygy barada maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli muny köpçülige ýetirmekden saklanýar. Gyzdoganym gerekli resmi namalary taýýarlap Türkiýe gelmek üçin wiza, okujaý, çakylyk haty, sponsor ýaly ähli dokumentleri alyp geçen hepde ata menen bilen Türkiýe uçmak üçin Aşgabatyň aeroportuna barýar. Ýöne migrasiýa gullugynyň işgärleri dokumentlere seredip siz ýaşullar geçin, gyzyn galýar diýip jogap berýärler. Sebäbi näme diýilip soralanda sebäbi ýok, geçin ýa-da sizi de geçirjek däl diýip gyýgyrypdyrlar diýip okuyjymyz öz hatynda belleýär. Onuň sözlerine görä ene tasy gyzlaryny okuwa yerleşdirip özleriniň ýygyna dolanjakdygyny aýtsalar da hiç ýyly netije bermändir. Şondan soň ata menen we gyzdoganym Aşgabatdaky döwlet migrasiýa gullugynyň başlygynyň ýanyna gidip sebäbini soranda olara buyruk ýokardan gelen, men hiç zat edip bilmeýän, häzir ýaş gyzlaryň daşary ýurda gidip okumagy gadagan edildi diýipdirler. Bular ýaly waka ýeketäk däl. Häzir Türkmenistanda ýaşaýan we daşary ýurdun ýokary kujaýyna okuwa kabul edilen ýaş gyzlar migrasiýa gullugy tarapyndan daşary ýurda goý berilmeýär diýip okuyjymyz bu barada hiç ýyly resmi düşündiriş hem berilmeýändigini aýdyp sözüni jemleýär. Türkiýanyň ýokary kujaýlaryna okuwa girmäge synaşan Türkmenistanly ýaşlaryň uçary goý berilmediligi bilen bagly şoňa meňdeş wakanyň 25-nji iýulda hem bolandygy habar berilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, şonu Aşgabatyň halkara aeroportunda 19 sany abiturient uçary goý berilmedi. Migrasiýa gullugynyň wekilleri oglanlary diňe harby gullugy tamamlanandan soň ýurdun daşyna çykyp biljekdigini aýdýarlar. Ýöne muňa garamazdan uçary goý berilmedikleriň arasynda harby gullugyny tamamlan oglanlar hem bar. Gyzlaryň hem ençemesi uçary goý berilmedi. Olaryň ýurtdan çykarylmadygynyň sebäplerini düşündirip bilmediler. Diňe ýurtda eýýäm kada öwrülen bolanok diýmek bilen çäklendiler diýip neşir öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp ýazýar. Azatlyk radiosu ýokarda görüň edilýän ýagdaýlar dogrusyna Aşgabatyň halkara aeroportunyň migrasiýa gullugy we Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň wekilleri bilen habarlaşanda bu maglumaty tasdiklatmak ne-de inkar etdirmek başartdy. Emma soňky aýlarda Türkmenistanlaryň uçary goý berilmeýändigi bilen bagly wakalaryň ençemesi Azatlyk radiosuna ma'lum boldy. Şu ýylyň iýun aýynyň başynda Aşgabatyň aeroportunda 3 gedek Türkiýe gitmäge synanşan, emma olaryň hiç birinde de uçary goý berilmedik daşowuzly bir adamyň öz janyna kast edendigini Azatlyk radiosynyň Daşowuz welaýatyna habarçysy habar beripdi. Fevral aýynda paýtagtyň aeroportunda aglabasy lewaply we daşowuzly denanlardan ibaret ýolagçylar özleriniň uçary goý berilmediligine gahar gazap bildirip protest geçirdiler. Türkmenistan her bir raýatyň hereket azatlygyny öz ýurdunyň daşyna çykmak we ýaşajak, işlejek, okujak ýerini saýlamak boýunça hukuklaryny kanun taýdan berjä edýändigini ýygy-ýygydan tekrarlap gelýär. Hatta bu barada iň soňky gezek 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky edarasynda Guramanyň Adam Hukuklary Geňeşiniň ähli mumy boýunça işçi toplarynyň öňünde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň resmi wekili çykyş etdi. Muňa garamazdan Türkmenistan halkara guramalarynyň ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda adam hukuklary babatynda dünýäde iň bir yaramaz orunlary eýilip gelýär.